Bolly minni, çıkçakan bugün işe. Men onu toýduryp etmedim ha. Bilýärdiň ha şoň durmuşa çykjagyny. Bilýärdim ýöne, men gözümň oňuna olar etmedim. Mert bolsan aýdoz. Adamyň durmuşyny bolýan zat. Sen onu daşyndan galadyň. Edil ýakynlaryny ýitirmem şudak bedýärler. Diýmegen satlay. Senem birini ýitiren bolsaň ha bilerdin. Men dostlarımın içinde enem bilen 3 ýaşlyk gaýdym ýitirdim. Bağışla dost, bilemokdum men. Men şu şoňa söýýänligimi aýdyp bilmänim üçin çyma odalyp barýar. Sen üçin de nämeler bolýar men gözüme de getirip bilemok. Ağlap ýanyp ýöreniňi berilýän zat ýok. Şu atynkiler eşdýän bolsa sen näme diýerdin? Näme diýerdim? Enemjan, men barýançan baglaçygymy gora görgün, özüm serede görgün diýerdim. Aýtýana, ağlaryňa zat berlenok. Ýör, biz arzuw ýolunyň işgärleri. Adamlar arzuwyna ýetmek üçin toý etýärler berdi. Şoň üçin biziň ýylgyrşymyz wajyp zat. La distance France, il بعد اللي رشاني ما بيعيش الغربة أنا هنا يا شبعان بياتي يا غزالي غزالي زدت عليا من عشقك راني عيان دي فوا نصبر دي فوا يزيد هبالي ونرمي روحي بين حيطان الموت. Şu suraty gördüňiz mi dostlar? Men öňüm gördüm, ýöne ýan öňümden çykdy bolýan. Bir hiç şunu paýlaşasym geldi siz bilen. Köpüňizde bilýänsiňiz, bilmeýän bolsaňyz gaýtgaça bir uborşyk adamma öňüm gaýdy okuwa girýär, gazananja puluny toplap gaýdyjagyşyny okuwa salýar. Onsoň gaýdyny aýtýar, gaýdym okuwda zatda kakam uborşyk diýip aýdyp görmegin. Sebäbi üstünden güläýmesinler, kimsidäýmesinler diýe. Gaýdy nämeden röýtýäňiz? Gaýdam kakasynyň maňlaýyndan okşap duran suratyny alýada öz hemme sosiýetlerine goýýar. Men kakam uborşyk, kakam men geroýum, gahramanym, kakamjan söýýän sen diýip ýazy aşagyndan. Şo surat soňky döwür iň gowy gören zadym diýip ýazýarlar aşagyndan şoň. Ürenken laýkalya dünýäň ýüzüne ýaýraya. Şeýdibem biziň ömrümizden çykýarda menem görüp hayran galdym, bir hili damagym dolup gitýär-de, hasam özümde Allahan Dajana şükür gaýjagyşymma, ýyl-ýyllan ululluça has başgaça bolup düşünülýär şu zatlar. Şu arada özümden bir zat aýdaýyn men. Gaýjagyşym kiçikkä keýän maşyn sürdüm men. Soň iş meselesi bilen satmaly bolduny. Soň 4-5 ýyllap maşynsyz gezdim. O diýen gyzganma men o zatlara. Soň şu blogerstwa başlady, şu işler uğrukdy-da, men şäher aralykda keýän işlemeli bolýanna, gitdiýän gelýän köpülen şäherde bolýan. Onsoň 4-5 aý mundan şul mediýam oglanlary, aýdymçylar, blogerler kuçu bolup aýlanýarlar-da, köpülenç awaza gidilýär ýa ýene bir ýeri. Onsoň menem ırdylar bular awaza gidilip. Menem bor diýdim. Gitmegimde bir hepde galanna, gaýdym jan etýär kaka oňatmy diýip, menem oňat gaýdym jan gowmödüm diýänne. Olam kaka bugunlar gelen ok bolýan, maşina pul toplaýanmy işläp diýe. Puf. Gardat ütgödä dostlar, anaýyn şo taýda men maşina pul toplamak kellemde de ýokdy bolýan. Inni düýbünden gidesim gelen oga men awaza. Bar maksadym indi men şol maşina alasym gelýär, bir gowja maşina alyp şol gaýdym janyň ýanyna barasym gelýär. Indi gaýdym allym maşin diýip, şunun bile şonu desim gelýär. Galym men o taýdan bir hili Huda ýetirdimi Allahan.
işler uğruna bolup allym men. Onsoň begenip görkedetim gelýärni, begenip öýe bar ýani men. Onsoň gaýdymjan men Nurýan allym gaýdym maşyny ýan bolýum. Oglum ýüregi ýarylyp bar. Ya kaka men öňünde oturan, kaka men öňüne minjek diýip içirä oglum ondan gaýdymam ikinji klas. Gaýdym bolýar, ýa-da geçip öňüne minjegem diýen ok. Prosto otur kaka netiýip etdin diýip ýüdüme ýylyp. Men pikir etýände buň neti bir maşyna alyp öz aýlanmagam däle, prosto meni maşynla desi gelýär ekenne gaýçagadyk. Ütköşükler gaýçaga. Şondan öň düýbünden başga da men şol geldi men durmuşumy indi düýbünden başga. Köpüňiz aýtýan görörsiňiz tek eger düşünmän gezip ýören bolsaňyz, öýlenmedik bolsaňyz, öýlenin, gaýçagatyňyz bolsun. Şonu duýarsyňyz özüňiziň kakadyňyzy, hakykatdan birine gerekdiňizi. Gaty başgalar. Şuna ýazmak netimde de ýokdy, prosto paýlaşasym geldi şu wagt. Şeylerak canınız sağ olsun, işleriniz uğruna olsun. Bun ne kanzan, täze ilkins toýlaryňa bir diýde kelgesler, birinji toy. Şadlık altın olsun. Şundan şirak benim ardu yolun yüzüğüm çıkışediyen her toya gelir nesip olsa başardığımda toyun asuda gıdıklı geçmeyle boşalt olur. İngmur gıdıklı şokunu toydan biri olsun. Tati sudah dia siang mày. Komşunu toy etedin mi? Valla ta girmen latihan yok tratede. Kau teret dialar ha? Olya, tata metian menader. Olya, tahu mana? Ardu yol nakili. Ardu yol kan mau. Kowe? Tak nate mau berkhidmat nara mau. Adam nara mau. Eta ada suami kan? Kovduk doktor sagaman, atulda kov toylan biri boldy. Çaňyta bolsun, arzu ýoly bilen toyda görüşelim. Hada Gurban Bayramy etip geldi dostlar. Öz adımdan arzu ýol toy hyzmatynyň ulikalleksiyonyň adymdan hemmäňizi tüýsüremden gutlaýan kabul bolsun. Durmuşuňyza salan täzelikleriňiz, birege beren sowgatlaryňyz nesip etsin. Heýen libaslaryňyz ruhuňyza ruh goşsun, bedeniňize em bolsun. Arzu ýol toy hyzmatym siziň arzularyňyza barýan ýollaryňyza şaýat bolsun. Toyda görüşelim dostlar. Bayramlaryňyz gutly bolsun.